Assalamu alaykum mehriban adamlar, dostlar, dogonlar, kapılarını madama toy üçün açyan, saatlık üçün açyan, ıkbalları biriktiryen, Ceyhun'day coşkunluy, Ceyhun toy mekanına sizin hemmeňizi hoş gördük. Edi dogonlar, mehriban mehmanlar, ınha bugün Ceyhun'na yine bir täze maşgalaň dörüşüne şaýat bolýas. Toýmyzyň sebäpkärleri, Bagtyar Ýaşramyz, Jelalettin bilen Farida gyýdymyz biziň aramyzda goşuşmak üçin zalymada gelmeklik üçin şu gapyň arsyny toýgulagyny taýynjak bolup durlar. Häzir Kernaydyr surnaýyň bagty boşlayan owadan owazlary bilen Bagtyar Ýaşramyzy aramyzda garşylarys. Ýöne biziň pikirimizçe olan hakyky dawara bilen aramyda gelmek üçin diňe bir Kernaydyr surnaýyň owazy ýeterlik däl. Ýaşamyda goýan hormatymyzyň şanyny edi dogonlar mümkin bolsa ýerimizden turup olary bir güýçli el Osmanlar bilen garşylaýarmy dogonlar? Hemmeňizden haýyş edýäs. Mümkin bolsa ýerimizden 2 sekund turýas. Ay berekellah. Ýaşamyda goýýas, ýaşamyda el çarpışmalar bilen garşylaýas. Hanonno 3, 2, 1 el çarpýas toy ulagy zalymyda girýär dogonlar. Ene dünyada en yakımlı owazyň biri gelnalzyň owazy. Ene ýaşamal toýuluglary bilen asyýwuşdan toy zalymyda gelýärler. Hany dawara bilen garşylaýas. Gelin salamı kutlu olsun. Gelin ayatışını olsun arkadaşlar. Ay berekeler. Nariman köfte olun. Köfte olun yetler. Köfte olun. Şimdi oturayın adamlar. Hemmemiz oturuluyun. Yermede geçeceğiz. Yerli yermede köfte olun. Jelalettin, häzir sizin üçin gowy söýg aýdymy ýanglanar. Tansda amatly bolar ýaly kendimizin ýüzüne açaljagym. Hany bir el çarpyşalyň kendimizin ýüzü. Toy ýagly gaçylýar dogonlar. Tuweleme bagtly bolsun ýaşamal. Goşa garrasynlar. Iň owy, iň ajaýyp günler nesip etsin. Indi bolsa ilkinji agşamyň ilkinji tansyna çagyrýas. Goşa gymyrlanmady üçin ajaýyp aýdym. Ýerine ýetirýär Şatlyk Egemberdiýew. Toylar okuvasın atamam. Jelalettin toylar okuvasın yeğenim. Baktı bol. Hey. Hoş geldin ömrüme sen, ovadan edim bilen. O kalbim ağını sen, vursoğumla kalmadıken. Hoş geldin ömrüme sen, ovadan edim bilen. Bu kalbim ağını sen. Gel gel gel, yüreğime gel. Bir sen deyip oraya. Yüreğime gel.
Asmanın ayımı sen, kalbimın bağımı sen, cennetin yolumu sen, ömrümün manası sen. Asmanın ayımı sen, kalbimın bağımı sen, cennetin yolumu sen, sen. Gel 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 yüreğime gel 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 gel, bir sen deyip oraya. Yüreğime gel gel gel, yüreğime gel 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 gel, bir sen deyip oraya. Спасибо. Jalaladdin Baxtov. Şartlar verdi ipten acayip aydım. Köp sağ olun. Yaşamada ovadan tanışın hoşçakalın bildiriyaz. Geçen yeriniz canına sağ olsun. Berekallah. Acayip romantika. Acayip gödürlük. Bütün ömrünüzde nurunu saysın. Köp sağ olun yiğitler, canına sağ olsun. Mehriban adamlar, hormatly mehmanlaryny hawadan pursatlar, süýji pursatlar elbetde owadan aýdym bilen batyar ýaşamyzy aramyzda garşyladyk. Indi biziň toýumyz dolu didimde esasy baş gahramanlar bilen birlikde dowam edýär. Mehriban adamlar, hormatly mehmanlar, bugünje ýygyny bizi Abdullaýevler bilen Niyazlar garşylaýar, toýumyzyň eýelerini toýlar gutly bolsun diýýäs. We toýumyzyň eýeleriniň ruhsady bilen şu günkü owadan aşamy ilkinji bolup gutlamaklyk üçin we ählimizden adamyzdan toýumyzy açykdyp gılan etmeklik üçin bire Agdybir Arawawamyzyň ak sakaly ket hudasy nar kulagamy we aramyzda nar kulagamy şol sanada ýaşuly agalamyzyň biri toýumyzyň eýesi Ziyadulla agaňym emeksi Kerim agamy we ulu hormat bilen toýy açykdyp gılan etmek üçin toýy ilkinji bolup gutlamaklyk üçin hormatly ýaşulanma sizi çagyrýas. Sizin arzuwlaryňyzy uluk höwes bilen dinleýäs. Hormatly agalanma Kerim aga, Narkul aga şu gün toýmada ilkinji bolup gutlar we ýaşulanma toýmady açykdyp gılan eder dogonlar. Salamu aleykum. Toýlar gutly bolsun agalar. Baş üstüne. Salam aleyküm hormatly toýumyzyň azly mehmanlary. Hoş gelipsizler bugün eýlimizde, owamyzda iň atly awraýly toýlanyp toýlanyp oturan menem şiýat çatynlary öz adymdan, maşgalama adyndan, owamyzyň ýaşylarynyň adyndan çürünete gutlaýman. Bulara berk jan saglyk, uzak ömür, bagty durmuş arzu ederiz. Näsip bolsa eýlimizde iň bir atly awraýly barly maşalaryň biri bolsun, çağlar köp bolsa, çağalan okuwly bilimli, ilimize, yurdumuza iň gerekli adamlar yetişler umid edip, sizin ruhsatyňyz bilen toýumyz açyk, stoldaky bar bolan nazly gymmatlaryny ýyp içip, ilimiziň söýgüli bakşymyz Michael Jackson adyna alan Atamra degen berdiýiň, hemde bilbil awazly aýdymçymyz Şadlyk Emel egen berdiýiň täze aýdymy sazlardan eşlip, ýyp içip, lezzet alıp oturmaş kaýda edem inşallah buna. Ben aksakala koşulaman, yaşlar baklı olsun, taklı, oğullu, kıyızlı olup, özlerinden köpelip, futbolunu komanda olsun. Yaşlarımızın baktını versin inşallah. Hem işlerim ona olsun, baktını versin. Köp sağ olun ağamcan. Gelin ayağın düşümlüce bolsun. Allah canmadan sizi beğendirecek cüvütler bolsunlar. Canına sağ olsun. Köp sağ olun. Tüy sürekten hoşarlık bildiriyat. Ene mehriban adamlar, hormatly ýaşulanma dinledik. Olara ýene bir ýola hoşarlyk bildirýär. Zelalettin size bolsa bir de tilap hormatly duranyňyz üçin tüy sürekten hoşarlyk bildirýärsigim. Oturaýyň, alnyňyz bagtyňyz açyk bolsun. Mehriban adamlar, hormatly mehmanlar, dostlar, dogonlar, ajaýyp zamanamyzda Gahraman arkadağımızın, arkadağını Gahraman serdarımızın yol başçılıqını toylamız, toylar ulaşıya.
Döwletli diyarımızda garaşsyz baky tarap Türkmenistan Bedewatly Atmuradyň mekany ýylynyň 2-nji ay dowam edýän nesip bolsa sanyjy günlerden bahary garşylarys. Şu bahary garşylayan ýigitleň içinde men Jelaletdin eň bagtly ýigitleň biri diýip hasap edýän sebabi Jelaletdin indiňe bir ýylyň baharyny däl, ömrüniň baharyny garşylaýar. Elbetde gowun berip söýüni kalbyna ýüregine taý Farida gydymyz bilen birlikde. Iri dogonlar mehriban mehmanlar siziň hemmeňiziň adyňyzdan bagtyar ýaşamyzy gutlaýar. Şo bir wagtyň özünde de bide şu gün Jeyhunny giň toýly saçagyny toýly gujagyna atýan toýmyzyň eýeleri Abdullahyflary, Ziyadullah agamy, Dilnada gelnejemidi. Bir tarapdan bolsa Gudolamyz Niyadowlary, Dowran agamy, Bahar gelnejemidi. Töýsürüňizden gutlaýas. Guduşluk insan ömrüniň eň mukaddes garnaşyk gatnaşyklarynyň biri. Şol mukaddesliň ýaşamyzyň bütün ömrüni nuruny çaýmagyny töýsürüňizden arzu edýäs. Indi mehriban adamlar, hormatly mehmanlar hemişe bolşýaly Jeyhun toy mekany bugün hem öz mehmanlaryna ýokary derejede hyzmat etmäge taýyn. Toýmyzyň eýeleriniň haýyşlaryny nazarda tutup şu gün restoranyň administrasiýasy menyumyda bir neçe datlydan datly tagamlary, datlydan datly nakarlary goşdular. Ene şol tagamlary asaý boşdan çekilip başlanar. Hemmeňize işleňiz açyk bolsun niýat. Ýöne biziň pikirimizçe şu günkü obadan akşamyň eň uly lezzeti, eň uly ýakymly, uly ussat Atamurat Egamberdiýewiň we on mehriban perdendi, gowy aýdym sevgidimiz Şatlyk Egamberdiýewiň aýdymlary bolar. Edi dogonlar, mehriban mehmanlar ýaňy ýaşurymyz da aýtdy. Şu gün hakykatdan hem toýmyzda gowy şatlyk garaşýa, şo şatlygy dörediji aýdymçylanmaz, size hyzmat etmäge taýyn. Onu mehriban adamlar, hormatly mehmanlar, hemmeňize işleňiz açyk bolsun diýýäs we gedegi Egamberdiýewlere geçirýäs toý saçaklary we obadan aýdymlary bilen sizi başa galler ýastagonlar. Şatlyk Egamberdiýew toýmyz dowam edýär. Toylar utulasın mehribanlar. Bagty bolun ýaşlary. Karşımda durduğunda, gözlerine baktığımda içimden bir şeyler kopuyor, olmuyor. Nefesim daralıyor, yeminler bozuluyor. Cin misin, peri misin anlamadım. O deniz gözlerinden alamam gözlerini. Gider eski zamana, ağlarım yana yana. O güzel gözlerinden alamam gözlerini. Gider eski zamana, ağlarım yana yana. Şurada başucumda sana kurban olurum. Elveda deme bana, ben seni el üstünde, hatta baş üstünde taşırım, merak etme. Elveda deme bana, gitme kal be yanımda. Şurada başucumda sana kurban olurum. Elveda deme bana, ben seni el üstünde, hatta baş üstünde taşırım, merak etme. Elveda deme
O deniz gözlerinden alamam gözlerini. Gider eski zamana ağlarım yana yana. O güzel gözlerinden alamam gözlerini. Gider eski zamana ağlarım yana yana. Gitme kal be yanımda, şurada başucumda. Sana kurban olurum, elveda deme bana. Ben seni el üstünde, hatta baş üstünde taşırım, merak etme. Elveda deme bana. Gitme kal be yanımda, şurada başucumda. Sana kurban olurum, elveda deme bana. Ben seni el üstünde, hatta baş üstünde taşırım, merak etme. Elveda deme bana. Toylar mübarek olsun. Namus bilen ar bolmaz, otasını yığlatganni. Namus bilen ar bolmaz, otasını yığlatganni. Dasturxonda non bulmaz, otasını yığlatganni. Dasturxonda non bulmaz, otasını yığlatganni. Otaga doim so'zlar oz, nasihatin quloqqa oz. Otaga doim so'zlar oz, nasihatin quloqqa oz. Ozorlama ishing yurmas, otasini yig'latganni. Ozorlama ishing yurmas, otasini yig'latganni. Oşuning ta'mi bo'lmas, so'zlarinda ma'ni bo'lmas. Non oshining ta'mi bo'lmas, ma'rakada o'rni bo'lmas. Otasini yig'latganni, ma'rakada o'rni bo'lmas. Otasini yig'latganni. Bir almaz, teksem eğer yıkmay koymaz. Ota kargışı bir almaz, teksem eğer yıkmay koymaz. Allah'ın panohga olmaz, otasini yig'latganni. Xudo ham nazarga ilmas,
otasını yığlatganlar. Yüzlerinde nuri bulmaz, yüreğinde kur bulmaz. Şeytan hem adam deyip bilmez, atasını yığlatganlar. Şeytan hem adam deyip bilmez, atasını yığlatganlar. Ya ölüp ya kuruyup olmaz, kat ko'tarib yurib olmaz. Ya ölüp ya kuruyup olmaz, kat ko'tarib yurib olmaz. Qurbondir izzatim bo'lmas, otasini yig'latganni. Qurbondir izzati bo'lmas, otasini yig'latganni. Namus bilan or bo'lmas, otasini yig'latganni. Dasturxonda non bo'lmas, otasini yig'latganni. Dasturxonda non bo'lmas, otasini yig'latganni. Otasini yig'latganni, otasini yig'latganni. Toylar kutlu olsun mehrovanlar. Gelsin gelsin. Hey alma bilen hey, hey narın gelsin. Gelsin gelsin, Gelsin gelsin. yarın gelsin. Alma bilen o narın gelsin. Gelsin gelsin. Yarın gelsin. Alma bilen o narın gelsin. Alma bilene narın gelsin. Dağlar aşağı, daşa düşen, gözlerinden yaşa düşen, ezizinden ayra düşen, şol derde dermanım gelsin. Gelsin. Gelsin gelsin, Gelsin gelsin. yarın gelsin, alma bilen o narım gelsin. Hey. Geri gel abi. Toylar kutlu olsun mehrovanlar. İnni gelsen, Gelsen. seyli bağa, kodun düşsen diyara. İnni gelsen bu bağa, kodun düşsen ziyara, ne ziyara. Koyma beni ahlara, ah dileğim armanım gelsin. Gelsin. Gelsin gelsin, Gelsin gelsin. yarın gelsin. Alma bilen o narım gelsin. Gelsin gelsin. Yarın gelsin. Alma bilen o narım gelsin. Alma bilen o narım gelsin.
bilen aranacan Odap yağları geçen Dildarını görmen kaçan Şol derde dermanım gelsin Gelsin. Gelsin gelsin Gelsene gelsin. Yarım gelsin Alma bilen onarım gelsin Gelsene gelsin. Yarım gelsin Alma bilen onarım gelsin Alma bilen onarım gelsin Toylar mübarek olsun. Sağ. Hava. Ha. Aha. Bas. Raqsga tushar shahnozalar, shahnozalar Gulga o'xshar shahnozalar, shahnozalar Raqsga tushar shahnozalar, shahnozalar Gulga o'xshar shahnozalar, shahnozalar Bir-biridan go'zal bo'lib davramizga Dilga yoqar shahnozalar, shahnozalar Bir-biridan go'zal bo'lib davramizga Dilga yoqar shahnozalar, shahnozalar Gülli gülli nafşin Güllim tikanı bulmasa Yarni yardim nafşin Yarnin vefası bulmasa Raqsga tushar shahnozalar, shahnozalar Gulga o'xshar shahnozalar, shahnozalar Bir-biridan go'zal bo'lib davramizga Dilga yoqar shahnozalar, shahnozalar Xo'sh agar payvasta bo'lsa Osmani gardon qilar Yor agar nodon bo'lsa Oshiqni sargardon qilar Raqsga tushar shahnozalar, shahnozalar Gulga o'xshar shahnozalar, shahnozalar Bir-biridan go'zal bo'lib davramizga Dilga yoqar shahnozalar, shahnozalar Qiyoq boqar shahnozalar, shahnozalar Hey. Ha. Bye bye. Ay sağ ol. Sen hiç kim aytsan Kütemen ağınaman
Bilmeysen de bilmeysen, sevemen sağınaman. Ayrılıkka tolaman, bir açılmay solaman. Hayalga ağınaman, sevemen sağınaman. Urayma başım taşga, çömlemem göz yaşga. İlacım yok da başka, sevemen sağınaman. Urayma başım taşga, çömlemem göz yaşga. İlacım yok da başka, sevemen sağınaman. Dermanım yok derdim ko'p, sharoit bor shaxtim yok. Boray desem vaqtim yok, sevemen sağınaman. Qo'llaringdan tutmayin, sevgimiz xor etmagin. O'zingga ham aytmagin, sevemen sağınaman. Urayma başım taşga, cümlemem göz yaşga. İlacım yok da başka, sevemen sağınaman. Urayma başım taşga, cümlemem göz yaşga. İlacım yok da başka, sevemen sağınaman. To'ylar muborak bo'lsin. Sevdim desem nazlar kırık, lablaringni burdingda, og'alaring yonida, meni yerga urdingda. Rostdan juda go'zalsan, go'zallardan Sharofboy! senga mashina yoqar, men haliyam piyoda. Oshiq edim o'zingga, oydekina yuzingga. Barno, daryolarga cho'ktirding Barno, borgan sari suydirding Barno. Barnolar ichra tanholanno, Barno, daryolarga cho'ktirding Barno, borgan sari suydirding Barno. Barnolar ichra tanholanno.
olmadım, kolin güçlü olmadım, sensiz yaş olmadım barına. Birge uçalmadım, belin kuç olmadım, senden keç olmadım barına. Barına, deryalarga çöktürdün barına. Borgan sarı süydürdün barına. Barınalar içre tanılarına. Barına. Спасибо. Hey, hey, hey. Спасибо. Köp sağ olun, köp sağ olun. Tans edenler, ortaň atmosferasını el gowy gerek. Onu daş töwereňizde oturanlara da bu barada gurrun berin. Indi kitaplarda hemmelere tansa garaşýas. Indi kitaplar hökman şowhunly aýdymlara, has gowy aýdymlara gedegin owaty geçirers. Häzir bolsa mehriban adamlar, hormatly mehmanlar. Biziň toýlamyzyň ýene bir gowy däbi bar. Bagtyna owuşýan şagalaryny ilkinjilen hataryny kim gutlaýa? Elbetde ata eneler gutlaýa. Toýmyzyň eýeleri gutlaýa. Zilalettin bilen Farida gydymyzy ata yüreginden, ene yüreginden gutlamak şo bir wagtyň ödünde. Toýmada gatnaşýan mehmanlara da bir hoş geldiňiz diýmeklik üçin toýmyzyň eýelerini uly hormat bilen mikrofonu çagyrýan näder dogonlar. Häzir toýmyzyň eýelerini dinleýäs. Ondan soň beýleki mehmanlanmaz, beýleki gutlaşlanmadan şuň kobadan toýy näkili süýjü sözler, näkili uly ýürek bilen gutlamagy ata-enelerden öwrenirler diýip umyd edýäs. Şoň üçin Ziyadullaha gelneje şol sanada Döwran aga bahar gelneje uly hormat bilen toýmyzyň eýeleri bir çağalaňyzy gutlap berseňiz, hemen bir toýmada gatnaşýan mehmanlanmada hoş geldiňiz diýip berseňiz, ana ondan soň siziň arzuwlaryňyzdan, siziň süýjü sözleriňizden ganatlanyp, aýdymçylanmadan şowhunly aýdymlary haýyş edip, hemmeleri bagtyar ýaşamyz bilen birlikde tans etmäge çagyrmagy meýilleşdirýär. Ziyadullaha dilnada ýeňe şol sanada gudolanmaz Döwran aga bahar ýeňe uly hormat bilen sizi obudun akşamda bagtyar ýaşamyzy has hakyky çağalaňyzy gutlamaklyk üçin mikrofona çagyrýas. Hani toýmyzyň eýeleri uly hormat bilen size garaşýas. Gelin, gudolanmaz tugulamy eýýäm gelýärler biziň ýanymyzda. Ziyadullaha ýeňe uly hormat bilen size garaşýas. Gelin ha. Ay berekellah. Yine bir gedek toylar gutlu bolsun diýýär iki tarapda. Aýda oturmaň hajatam ýok. Ýöne elbetde toýuň şu güne gawat gelenligi üçin hökman aýtmak gerek. 14 fevral öňüňiz bilýäňiz. Ähli söýýäniň, ähli söýülýäniň güni men sizi bagtly görýän, men Jelaletdini bagtly görýän sebäbi şu gün toý etmek ansat däl. Şu gün toý etmek hem men arzuwy ýöne görşüňiz ýaly. Atamrad agam ýaly gowy aýdymçylar, Jeyhun ýaly gowy restoranlar bar eýämden zanit, anha şolong bernem Jelaletdin bugün öz bagtyna gowuşýa. Aslında hemmemiz öýlenen bolsak aýalymyda, entek öýlenmedik bolsak halaýan gydymyda şu günde näkilidir bir sowgat etmek isleýäs. Ene bugün bolsa Jelalettin bilen Farida gydymyz birek-birege ömürlük sowgat bolýarlar. Allahjan bulara birek-birege özlerini sowgat etdiler. Size nesip bolsa bir ýyla galyp galman, awa agtyjaklary sowgat etsinler aga. Janyňyz sag bolsun. Nesip bolsa gelin onu mehriban adamlar, hormatly mehmanlar, toýmyzyň eýelerini dinlärin. Agam şoň ýaly gowgy ýetişdirenlikler üçin biz gudolary bergedar, şoň üçin mümkin bolsa men gudolardan başlaýjak. Döwran agadan başlaýjak mümkin bolsa gudolardan. Toýlar gutly bolsun aga. Salam aleikum hemmeňize. Ýaşlarma bagtly, takly bolsun, oglanly, şakly bolsun. Näçip bolsa bu ýyla şu wagtlara bir koýlanda oturmak, durmak meýser etsin. Assalamu alaykum aziz mehmanlar. Menem öz pursatymda kızım Faridany geýem Jelaly bagtoýlar bilen kutlaýman. Ýaşlar bagtly bolsun, ogully kyzly bolsun, koşany bilen koşa garrasyn. Kutaçylygymyz hem kuzalar bilen 1000 ýyllyk bolsun. Hemişe şu ýaly ýaxşy günlerde toýlarda barşaly.
aytmalı. Köp Assalomu alaykum. To'yga gelen mehmonlar. Yine yaşlarımızın baxtını versin. Allah'ım öz-özlerinden köpelmek Allah'ım özü buyursun. Baxtını versin yaşlarımızın. Assalamu alaykum. Baxtli kechamizning baxtiyor qatnashchilari. Mana bu akşam bu yerga kelishimizning asosiy sababchilari o'g'lim Jaloliddin, homining ben keyingi umr yo'ldoshi, kelinim emas qizim Faridaning baxt visoli oqshomiga yig'ilishgan ekanmiz. Men shu fursatdan foydalanib ikki farzandimga uzoq umr, baxt, saodat, sihat, salomatlik tilayman. Eng yomon kunlari xuddi mana shu kunday bo'lsin. Aziz mehmonlar, sizlarga ham kelganingiz uchun rahmat. Sağ olun. Siz aslam oboda şekeniniz-de. Browan yaşayıcılar ekeniňiz. Tugalemenni guda boldunuz. Şu ýylyň başynda ýanwarda, fevralda, aýbar martda moşoýun. Ýylyň başynda toý tutmaň bir ýene bir artykmaçlygy bar. Ýylyň başynda toý tutsaň, ogluňy ýörseň ýa gyýdyňy çykarsaň, heme bir ýylda olar bagyt edip bolýar, hemem şo ýylda agtyk söýmek bagty nesip edip bilýär. Şonu size tüý sürekden arzu edýär. Goý täze ýyly belejek gudalar agtyk söýüp garşylamak nesip etsin. Ýürüňiň bolsa çağalaň ýanyna baralyň, bilece dördüýmez bile çağalar bilen ýadygary suratda söýleň. Ýörüň. Köp sağ bolun. Size tüý jardy bulaňyz üçin tüý sürekden hoşallyk bildirýär. Şu toymana gatnaşýanlaryň köpü ateneler de tüý süregden arzu edýär. Goý her kime şeýdip ogly ýörmek, gyýyş çykarmak nesip etsin diýär. Ogluňy öýürüp gaýnata bolmak diýen belent bagtyň tagamyny alan adamlary uzakdan gözlemeler. Atamradagan bar, ýa-ni ýakynna uluja ogluny öýürüp toý berdi. Elbetde tutuşly wagt bolup bu toýa şaýat bolduk. Bugunum mehriban agamyz Halipa öz perdendi, öz şagirdi Şatlykjan bilen birlikde bugün Ziyadulla agamyzyň gaýnata bolýan gününi toýda hyzmat edýär. Onu mehriban adamlar, hormatly mehmanlar, inni şatlanýas, inni tans edýäs, begenýäs. Egen berdifler toýumuzy şo hulna aýdymlary bilen dowam edýärler. Jalaletdini, Farida gyýdymyzy ähli dogunlymyz bilen birlikde tans etmäge çagyrýar. Hani şo hulna aýdymlar egen berdifler dowam edýär.